Salam dostlar. Dekabr ayının 14-ne, yani şu gün Döwletjan Ýagşymyradow bilen Aleksey Butorynyň arasyndaky tutuluşyk bolar. Egerde siz hem sabarsızlyk bilen garaşýan bolsaňyz, like basmagy we agza bolmagy unutmaň. Egerde siz hem Döwletjana stavka goýjak bolsaňyz, aşagdaky ssylkadan we ýürüýte şu kanal üçin taýýarlanan Türkmen TV promo kodundan peýdalanyp bilersiňiz. Gelin onda bugünkü videomuza başlaýaly. Videonun adından belli bolşýaly, bugün men size Döwletjan Ýagşymyradow barada gysgaça gurrun berjek. Döwletjan Ýagşymyradow 1988-nji ýylyň 22-nji maýynda Türkmenabad şäherinde dogulýar. Şäherdäki 1-nji orta mektebinde bilim alýar. Sport bilen 6 ýaşyndan bäri meşgullanýar. İlkinji meşgullygynyň sporty karate. 2017-nji ýyldan bäri bolsa başybaş söwüş bilen gyzyklanýar. İlkinji gezek Türkmenistanda 11 ýaşynda karate boýunça çempion bolýar. Döwletjan Ýagşymyradow 2006-njy ýylda Harkowdaky Milli Ykdysadyýet Universitetinde okaýar. 2018-nji ýylda Moskwada geçirilen başybaş görüş boýunça çempionatda Türkmenistanly pählewan Döwletjan Ýagşymyradow Absolute Championship Berkut boýunça agyr-agyrdaky türgelleriň arasynda çempion boldy. Şeýle hem ol Batraz Agnaýewden çempionluk tituluny özüne aldy. Ondan başga da Warşawada AC92 turnirinde Selsinki knockout edip birinji goşagyny alýar. Döwletjan Ýagşymyradow 23 tutuluşygynyň 17-sinde ýeňip 5-sinde utulýar. Birinde de deňden gidişýär. Häzirki wagtda çempionlugyny goruýar. Ondan näme dostlar? Video göňüňize ýaran bolsa, like basmagy, agza bolmagy, kommentariýa ýazmagy we janjal basmagy unutmaň. Täze goýulan videolary siz birinji bolup görürsiniz.